Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Gala gailun minhum la taqtulu Yusufa we alquhu fi gayabatil jub. Yeltaqithu ba'du s-seyyarati in kuntum fa'ilin. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf we inna lehu lenasihun. Ýusup aleyhisselamyň sergüzeşt zendigisinden şu gürrüň geçen jelesede geçdi ki doganlary öňçe öz aralarynda maslahatlaşdylar. Uqtulu aw itrahuhu fi aw itrahuhu arda yakhlu lakum wajhu abikum. Ya öldürüň ya bolmasa bir daş ýerik eltden oklap gaýdyň bir wagtda yzynda tapyp-da yzynda gelmez. On edermen erkek dogan bir ýumruk galjak on ýaşyndaky oglanyň hakynda şolja oturyp towsiýe edip otyrdy. Belaň ojagda näme boldy? Belaň ojagy hiç zat ýok. Ne olaň iýjegini iýýär, ne özüniň içjegini içýär. Ne olaň saňa diýsem oglan-uşagyny urýar. Hiç zat ýok. Fakat bahylçylyk. Dädem şuny käre gowurýar. Näme bolýar dädem käre gowurýar. Sen jübünden bir zat ala diýýär. Sen malyňdan kem edýän. Hiç zat ýok. Fakat bahylçylyk. Şo bahylçylyk adam öldürjek bolupdy ony. Odam şondan şolaň arasynda bir dogany oňa Yahuda Ulakan oglanlarynyň biri, o diýipdi, Kala kailun minhum. Bir aýtýanlaryň biri diýipdi, La taktulu. Ýok, muny öldürmäýli. Doganmyz-a. Näme diýip, Alkuhu fi gaýabetil jub. Äkideýli bir guýa oklaýly. Çuňňur guýy, ýylan içi ýaly. E, şu taýda öler gider. Ýogsa-da näme? Ýaltakitu ba'du seýýara. Rehgüzerler zatlar bolar. Alarlar giderler. Ganyna galmarys la galhy. Ganyna galmarys. In kuntum fa'ilin. Otam şondan maslahatlaşyp, on dogan agzy birigip gelýärler dädeleriniň ýanyna. Ýakup aleyhisselam pygamber. On näne dogan dil birikdirip gelipdir. Indi bu tada belli däl, onsy bile gelipdirmi? Ýa näçesi bile bolup gelipdirmi? Hulasa näçe dogan bolup kalu diýýär Kuran. Aýtdylar diýýär. Bir, iki dämişdikler, jemmişdikler. Belkem şaýat hemmesi gelen bolsa. Gelip-de şeýle-şeýle diýipdi. Ke şeýle-şeýle näme? Kalu ýa abana aýtdylar Ýusup aleyhisselam doganlary, ýa abana eý biziň dädemiz, ma laka la ta'manna. Näme siz bize emin etmeýärsiň? Näme sen şuň hakynda bize ala Ýusufa Ýusubyň hakynda bize ynam etmeýärsiň? Näme sen bize ynam edeňok? Wa inna lehu lenasihun. Biz öz doganymyza haýyrha, biziň ýagşy niýetimiz bar. Näme? Näme etjek bolýarsyň? Zol öz ýanyňda saklap dursuň. Goý äkideýli düze oýnasyn. O düzde biz bilen oýnasyn. Daş töweregi görsün, ýer ýurt görsün. Ersilhu ma'ana gada. Ertir biz şon biz bilen iber, ýerta taki ol düzden iýsin. We ýelab oýnasyn. We inna lehu lenasihun. We inna lehu lehafizun. Gatdan biz özümiz şoňa habardar. Dädejan sen ijaza ber. Biz şony äkitjek diýdi. Indi Ýakup pygamber da bilýäň. Oglanlary gelip dur. O-da natanyşdy, hemişe ýanyna gezip ýören oglan uşagy. Aýak başyndan naňnamaly. Şundan bolup oturyşyndan, kepleýşinden. Emma pygamber-de ýürekden habary ýok, bilýäň. Şu zamanyň pirleri ýürekden habary bar diýýär ýöne. Bärden barmakaň Ahy, bilýär diýýär, barmakaň diýýär. Osam ýüregi ýalyp barýar, bilady diýip aýtýar diýýär. Ol piriň de hakynda bir kyssa aýtýar, men eý agzym açdym, eý şeý diýerler, çyndan şun diýdim. O şeý lap iftihar bilen aýtýar diýýär. Näme bolupdyr diýýär, hawa. Bir wagtda şu Yrzaşa uçýan bilen gelýärmişdik diýýär. Yrzaşa uçýan bilen gelýärmiş. Lap çyn iftihar edýärler. Yrzaşa uçýan bilen gelýärkä, onuň ondan öňçe bir wagtda diýýär, Şyh Osman bilen tanyş bolupdyr diýýär. Şyh Osman bar ýa, Kürdüstany. Şo bilen tanyş bolupdyr diýýär, olam uçýan ajak bolupdyr diýýär. Ony ýa Şyh Osman ýetişewer diýipdir diýýär şonda. Olam uçýan dogrulan gitipdir diýýär. Onsoňram bir wagt Şyh Osman ýaňky mulagatyna barypdyr diýýär. Şeýle şeýle, ohm habardan geçdi, habarda köpden gürrüň hawa. Şu uçjan şeýle boldy, hawa näme, aý, sen sag-aman men nejat berdiň, aý bersem dä berdim, ýöne maňa her bir agram düşdi diýipdir. Näme, köneň gadyr kök etdir diýýär, çigçegiň jaýy bar diýýär. Men ohm çyndan şeý diýýän söýdüm. Çyndan şeý diýýär. Lap iftihar bilen dady ýetişýär diýýär. Ýakup aleyhisselam inänekem 40 ýyllap, 35 ýyllap, 30 ýyllap öz oglundan habary ýok, hiç zatdan habary ýok. O näce pir bolmaly, pygamberden öwe çapdyrma. Hemmesi ýalan gürrüň şular. Ýaňda aýtdyk-a, terezik gelmeli sen. Terezä gel, öz imanyňy, etigadyňy, amalyňy terezide goý, şerigat. Allaň özi wezinu bil kystasil mustakim dogry terezi bilen çekiň diýipdir. Şu dogry terezi kim? Allah bilen pygamberiň aýdy şerigat da. Seň namazyňa şerigat numra bermeli. Seň ahlagyňa şerigat numra bermeli. Seň muamalaňa şerigat numra bermeli. Ýöne üýşürip hawa-da fetwa boldy, hawa fetwa boldy. O bilen bolmaýar ha. Iman agyda da şeýle. Onam şu tamam harap agydala we de pygamber şu Allah Taala şu pygamberleň dasyna ibrat ba. Ve tevessülün gürrüňde. Tevessülle ya Allah diýip sen imanyňa tevessül etýäň. Ohm sen malahim amalyňa tevessül etýäň. Gaty gitseň ya Allah öwliýalaryň hormatyna. Bolmaýar. Gerçek pareşan öz ýeňsindäkiden habary ýok. Habarsyz bolsa näce dad ýetişmeli? Gürrüň habarlyň üstüne da, şeýdemi? Bir adam seň dadyňy ýetişjek bolsa, öňünçä sen şoň habarlygyny sabyt etmeli. Sen şoň habarlygyny sabyt et. Ondan soňra ýetişýärmi ýa ýetişmeýärmi gürrüň etme bolýar. Ýok, olar şoňa duaýy haýyr edip bilýärmi diýjek bolýar. Duaýy haýyr edip bilýärmi? Dua. O doga etdirip da, oň gürrüň ýok. Gürrüň olsun ede. Dirik baryp sen doga etdireniň oňa ýeri ýok. Gürrüň dawa näme üstüne ölüp giden adamlar. Ýa diri adamlaryň gürrüňi ýürekden habary ýok. Pygamber da şuny äleken, oglanlar gelip du, doganjygyny äkitip öldürjekle, öldürmese öldüremegi etjekle, doganyň dädesi bar, oglanlaryň ýüreginden habar ýok. Bir günüň şuň üstünedi, ikinji günüň näme? Ol gaýypdaky ýatan zatlar bar. Şolaň dadyna ýetişip bilmeýär hiç kim. O näme diýip, habary ýok. Habary ýok. Düýn ştada gelip dostlaryň biri sorady-da, Näce düşündim şu ene-ata? Biz çagyrýas öwlüýalar zatlary. Ha näme çagyrýarsyňyz? O ýa palany, sen Hudaýdan dileweri. Hudaýdan dilemeklik, nälekem, men şu wagt nälekem Molla Şahabetdin öti, Molla Şahabetdin maňa doga edip ber. Sen Hudaýdan meniň üçin dileweri, irat ýok, ine oty da şu. Hiç irat ýok şunda, diri adamyň ýanyna barsaň. Emma gürrüň näme ýaňsyna? Habarsyz, habary ýok. Ölen adam nirde şu wagt? Ölen adam gabyrda-da. Şeýdemi? Oňşa gabyr diýenleri ýa jennetden bir bag diýipdir pygamberimiz, ýa jähennemden bir oý diýipdir. Ol öz nygmaty bilen, öz azaby bilen, indi öwlüýalar öz nygmaty bilen senden habary ýok. O zaman iň gawy delil näme? Ölüp giden adamdan bizden habary ýok. Nädip sen sabyt etjek? Öwçä sen şun habar barlygyny sabyt etmeli, otam dilemelimi dilemeli, şuny sen bäs etmeli. Sen hem bir Hudaýa sygynmaly diýip aýtýarsyň, Sen de öňçe şoň habary ýoklugyny sabyt etmeli, onsoň sen bir Hudaýa sygynmaly diýmek bolýar. Näme deliliň bar? Iň gawyterin delil aýet söz şonda Sedhifde Sureýe Maide. 120 aýat hemmesi. Ahyrky sehpesinde 116-njy aýat, 117-nji aýat Allah Taala Isa aleyhisselamyň dastanyny getiripdir. Gürrüň näme üstüne? Ertir kyýamat bolanda Allah Taala Isa aleyhisselam getirjek. Enesini getirjek. Enesini getirjek. Otam şu wagt öde Mesihleň arasynda agyda bar. Mesihiler peser peder ruhul kudus diýerler. We mesihiler Isa peser Huda diýerler. We Isa aleyhisselam ibadet etýärler. We derzimlik ibadet etýärler. Isa aleyhisselam biziň bolup berşimizden habary bar. Şoňa sygynýarlar, şoňa çagyrýarlar, şony ýalbarýarlar hem şu açyda. Weläleke bu hökümetimde Injil bar. Injile Ýuhannaň ahyrynda Şu zamanyň mesihileriniň Injili şo. Isa aleyhisselam dininden ýazyp goýupdyrlar. Siz her ýerde bolsaň men siz bilen. Men siz bilen, men sizden habarym bar diýipdir. Her ýerde bolsaň diýipdir. Şu zamanda mesihileriň öz akydasy şo. Hop geleli Kuran näme diýen? Aýet söz şonda sebipde. Ve iz kalallahu ya İsa ibn Meryem ýatla ol wagt ki aýtjak Allah Taala Eý İsa piseri Meryem e ente kulte linnas aýatyny aýtdyňmy adamlara İsa Aleyhisselam getiripdir enesini getiripdir Allah Taala tamam şu İsa Aleyhisselam dilälle bar ýalbaralla bar sygyralla bar hi Şolardan soraljak. E ente kulte linnas aýatyny aýtdyňmy adamlara? Ittehiduni we ummiye ilaheýni min dunillah meni we meniň enemi ilah tutsunlar diýip, mabut tutunsunlar diýip, ibadat etsinler diýip, sygynsynlar diýip sen aýtdyňmy? Kale subhanek ya Allah. Men beýle bir zat aýdamam. Ma yekunu li an aqula ma leysa li Maňa laýyk däl men nahak zat aýtmak. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah eger aýdan bolsam sen bilerdiň. Men aýdamam. Ta'lemu ma fi nefsi ya Allah sen meň wujudymda, ýüregimde näme bar sen bilýärsiň. Wa la a'lemu ma fi nefsik ya Allah sen ylmyňda sen bilmiňde näme bar men habarym ýok. Inneke ente allamul guyub. Ya Allah hemme basyryp ýatan zatdan sen habaryň bar, men habarym ýok. Ma qultu lahum illa ma amartani bi ya Rabbi ya Allah men mesihilere aýtmadym meger ol zady ki sen maňa emretdiň. Emreden zady näme Allahyň Isa aleyhissalama? An i'budullah, Allah'a ibadet ediň. Rabbi we Rabbakum, Allah ki meniň de Rabbim, siziň de Rabbyňyz aýdypdy. Indi şu jümlä dikkat ediň. Şu jümle şakiliçi. We kuntu aleyhim şehida. Ya Allah şaýatdym bolup bersenden habarym bardy. Haçana çenli? Ma dumtu fihim, madamyka aralarynadym. Aralarynda hem habar bardy ya Allah. Ondan sonra felemma tewaffeyteni wagt ýakalla men sen bilen aryny göterdiň. Men bilen aryny çykardyň, äkitdiň. Kunte enter raqib aleyhim. Ya Allah fakada fakat sen nigaban we ente ala kulli şeyin şehid. Ya Allah her bir zat sen aga. Men arasynda kam habarym bar? Sonra men habarym ýok. Gürrüň näme üstüne? Habary ýok. Ýo diýe, bu diýe, ola diýe, İsa ise piser peder ruhul kudus evet diýe diýe. Biz öwlüýalara pisar peder ruhul kudus diýemdak kim biz diýe. Olar on ibadat etýär demişdik diýe. Biz ibadat edemdak. Görüň o döwlet. Ibadatyň da gürrüňde. Pisar peder ruhul kudus diýmäň de gürrüňde. İsa pisar huda diýmäň de gürrüňde. Gürrüň şuň üçin men habarym ýok diýe. O wagt İsa aleyhisselam habar bolmasa, Berç Jepbar aleyhisselam nirden habar bolmasa? Behwat diýen nirden habar bolmasa? Galanlar nirden habar bolmaly? Hiç kim ynsandan Allahdan başga habarlysy ýok. Hä, Pygamber sen gabrynyň ýanyna barsaň, Pygamber öz gabrynyň ýanyna bilýäňmi? Pygamber men özüm eşidýän diýipdir. Özüm. Hatda hadys bar, duşenbe gün, penşenbe gün şu ummatda näçe sogap bolupdyr? Näçe günä bolupdyr? Pygambere kökedilýär diýýär. Şu hadys näme diýýär? Pygamber bizden habary ýok diýdigi şu. Kökedilýär diýipdir da özi. Pygamber aýlanyp beren bolsa şalarda Onda işan satjakmy çykda? Şeýdämi? Hatda hadis Sahih Muslimde gelýär. El enbiya ahyaun fi kuburihim. Pygamberler gabrynda dir diýär. Dirligi başga adamlaryň hyýalak diýär. Şu jeset dir diýär gabrda. Yusallun hatta namaz okaýarlar pygamberler diýär. Hop, eger pygamberleň ruhy Mawlud han eger pygamber ruhy aýlanyp beren bolsa, ona jeset ölü de beýle onda. Ruh bilen jeset ölü de anny, şeýdämi? Pes göze musulman dogan gürrüň şuň üstüne. Ki gaýypdan, batyrgyndan Allahdan başga hiç kimiň habary ýok. Hä, Allah Teala pygamber wagtynda pygambere gaýypdan habar berse, ine soram Ýakup aleyhisselam habar berjek-dä. Pygamberimiz de nagad habarlar beripdir, kyýamatyň habarlaryny. Habar berenini habar beripdir. Oňa elmi gaýyp diýilmeýär. Oňa enbaul gaýyp, habarhaý gaýby diýilýär. Elmi gaýyp kimiň hasydy? Allanyň hasy. O tam şo taýdan bar, şindi ýalňyşmaly däl. Diňe bir Allah bizden habarly. Başga da habarly bar. Eli ýag bagly, elinden gelýän iş ýok. Näme? Ine perişdeler bardyr. Kiramen katibin hi? Kiram katibin bar. Ya'lemune ma tefalun etýän işlerini bilýär diýipdir. Olar ýürekdäki habary ýok. Şolar da şu wagt, eý sen bar diýip aýtýarlar hawa. Hudaýdan diläp olyň bizi. Baba özi eşitdi Hudaý sen näce sen şoň arasy saljak sen hi? Özi eşitdi baba Allah. Sen ne yapalım sen şuň aýtjak Hudaýdan dilesin. O özi eşitdi Hudaý şoň. Ara adam tapyp bolarmy siz bir aklyň sen biraz işle sen şoň. Ýok biziň ýüzümiz gara diýe, biz günäkär biz diýe. Ha biz Hudaýdan dilemä utanýas biz diýe. Ola ýakyn diýe. Sen ýap bence güni 32 rekat namaz okaýan, eliňde bagly, iýýäke nestaýin. Ýa diňe senden kömek isleýär. Namazda dilemäne utanaňak, sen namazdan düşeňde dilemäne utanýaň sen Hudaýdan. Akyl kabul eden aga şuny. Namazy güni 32 rekat aýdyp Hudaýa senden dileýär. Fakat senden dileýär. Ýa o üstünden Allahumma inna nestainuke. Ýa-da biz senden kömek isleýär. Pes şu düşünmäne ýalňyş hä wesile etjek bolsaň ýa Allah imanyňa wesile etýär. Ýagşy ýagşy işler etýärsiň şun ara salyp Allahdan dileýärsiň. Diýýäň. Esl wesile diýerleri iman ämaly salyh. Muttefak şu kowul. Aňryk başyna gitseň, Henefi mezhepde, başga mezheplerden habarym ýok. Henefi mezhepde ýa Allah pygamberiň hormatyna, öwlüýalaryň hormatyna, şehitleriň hormatyna, şuň ejada bar. Bir diýse, şuň ejada diýipdirler. Hep men şeý diýende dogan kabul bolýar diýen gürrüňde beýle-de bir gürrüň. Hop, gaýdaýly gürrüňimiz, gürrüň başa sowuldy. Kalu ya abana eý dädemiz näme sen? Bizi näme emin edeňa? Biz şuňa gaýgysyz bol sen. Biz çyndan haýyrha. Ersilhu mana erti bizi goý, biz äkideýli. Goý oýnasyn, o düzde keýp edip ýelmi giýsin, äjü giýsin, näme iýsin, lap özüni gowy sylatmaly. Şeýlem hawa, Ýakup aleyhisselam bilen habary ýok bulaň niýetinden, ýöne bir kep aýtdy diýýär. Men gorkýan şun möjek ýamasyn. Bu da bir bahana boldy diýýär bulara. Dädem-de gorkýar, möjegi ýamasyn, soranda möjegi diýip öwrüp geçipler ýaly. Kale inni, Ýakup aleyhisselam aýtdy diýen men, la yahzununi men gorkuzýar, naraz etýär, en tezhebu bihi ki siz şony äkitseňiz, we ahafu en ye'kulehu diýip, meniň ýanymdan äkitseňiz men gamgyn bolýan, narat bolýan, men çyndan şuňa öwrenişigili, we ahafu men gorkýan en ye'kulehu diýip, möjek şony ýamasyn, we entum anhu gafilun siz habarly wagtyňyz, Däde näme diýýäň diýdiler diýýär. Biz on nefer ýumurtgajyk oglana habar bolmajak. Kalu la in akalehu dhi'bu we nahnu usbe. Biz şu baryp jawanmert, edermen jawan oglanlar bir ýumurtgaly oglan gelip möjek iýmeli. Inna izen la hasirun. Däde sen aýtýan bolmaýar. Gaýgysyz bol diýdi. Şeýlemi hawa bolýar. Şondan gaýtýarlar. Ertir bolýar. Ýusup sen Ýusup jan, Ýusup jan. Her bir jan ýerine nap boljak ýa adamlar bilýän. Ýusup jan, Ýusup jan diýip, muny ata düýä mindirip, ho, alyp gaýtýar düze. Gaýt, gaýt. Nirä gaýtdylar bilýäňmi? Bir möjek kän ýere gaýtdylar. Osam şondan bir däne guýy tapýar. O guýuda näme? Bähi 2 metr ýarym, 3 metr de dädi. Jop diýdigi şuňňur guýy. Içi-de ýylan içi ýaly. Şoň oklamalydan getir. Osam gelýärler, gelýärkä zat diýmeýärler muňa. Ýöne bir etramiler başlaýar. Bir etramiler başlaýar. Ýumruk galjak oglan şondan alyp gaýtýarlar. Falamma zahabu bihi ol wagty şon alyp gaýtdylar. We ecma'u üýşdüler diý, ecma'u. Ecma edipdirler ha bile. Şundan 10 nefer daş ýaly ýürek dogan, 10 nefer ýumruk galjak 10 ýaşyndaky oglan hemmesi dil birikdirip, Eýýej'aluhu fi gaýabetil jub, o çaýyň etegine oklamaly. Ondan diýýär, ýolda geçende çöl ýaňky möjekli ýere baryp diýýär, oglanjygyň diýýär, köýnegini çykarmandyr diýýär. Balagyny çykarmandyr. Külden şuduran çykarypdyr. Heý-oý balagym ber, heý-oý balagym ber. Oglan awratyny örtjek bolýar. Şoňa çenli bermepdir zalymlar. Oglanda bir haýa bolýar bilýäňmi? Şu gyzjagazlar, zatlar. Sen öger şu durşuna ulaltsaň manasyň, oglanyň özünde bir haýa bar. Şu özüni örtjekden şu, oglan şony bilýär şony. Onuň üçin oglanlary haýaly ulaltmaly. Emma bu oglan diýip, bilýäňmi? Papaçyk gedirýärler-de gyz oglan kedene. Saçy döküligini, garbyň egin-başyny gedirýär. Onuň şu wagtdan şu dar egin-baş geýmeklik, saçyň kökedip gezmeklik, şu şekilde gezmekden terekeligi ýürekden çykýar. Soranda bilenak musulman. Ne? Soranda musulman bilenak. Şu oglan, ol oglan da, biz oglan ne ki? Biz öýüň başlygy, hanabadaň başlygy. Biz şoňa öwretmeli musulmanlar. Felemma zehebu bihi ol wagty ki şony äkitdiler. We ecma'u ecma etdiler hemmesi üýşdüler. En yec'aluhu fi gayabetil jub. Şondan getirip diýe guýa sallap diýe ha etegine diýe. Tagama çümşüde goýdular diýe. We awhayna iley Allah tarapdan wahy bolýar Ýusuf aleyhissalama ilham bolýar Ýusuf aleyhissalama letunabbiannahum bi amrihim hada biz sen Ýusuf gaýgy etmesen hetmin hetmin sen şulaň şu eden işini şulaň özlerine habar bererin dedi. Geljekde bir işler boljak. We hum la yeşurun ýöne bular bilenaklar. Geljekde bir işler boljak. Sen şulaň şu eden hyýanatyna, jynaýatyny lap şulaň ýüzüne durup aýdaryn sen diýdi Allah Taala. Allah Taala şoň ýüregine şu duýgyny guýupdyr, elham edipdir, wahy edipdir şu zady. Ondan bu tarapdan habar al, oýmul gazy ony hesap et. Şu tada nagadyr aglaýandyr şu. Hewa men nirä goýup barýan? Bir özüňe basdyr görseň, ýumruk ýaly oglan, ho etekdäki guýuda şondan äpberip-de çykyp gitmeli. Üç gün şo taýda galýar, üç gün oglan. Gije-gündiz, gije-gündiz. Ýakup aleyhisselamyň ogly-da doga etmän durupdy. Şol dädesiniň öwreden dogany, Ýa Alla, ýa Alla, eý Munise hem ýekelikde hem Munis. Ýeke sen bir dad etjek ýa Rabbym, Hudaýa sygynman dur, Alla sygynman durýar. Allah Teala hem şoşada ýylandan, syçandan hemme zatdan goraýar. Indi habar kimden almaly? Habar doganlaryndan almaly. Ýolda könegini. Kesik kesik diýen zatlar ýok diýýär. Şo durşuna bir könek, bir däne goýun öldürýärler, gana boýarlar. Ondan şondan getirýärler dädesini. Däde näme boldy? Ine näme bolan işte. Aňyrdan agşam ara ýol oýnapdyrlar. Ýalan aglasa-da ýüz gözüne gan ýaş gelýärmi, gelmeýärmi, bilmesin hi. Agşam ara geldi diýä, aňyrdan höp möňňürip. Türkmençilikde aýatda möňňürýärler. Duruň, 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 duruň. Näme? Adamlaryň ýeri gelsin. Hawa näme? Dur. Ondan sonra näme? Hey waý! Peygamber Aleyhisselam men ummatymdan ne diýip şeýtýär? Leýse minna men şakkal juyub we zarabal hudud. Meň ummatymdan nä? Biri ölende ýakasyny ýyrtyp ýüz gözüne urup, o galinçde bir döwlet bir döwletiň biri bar. Heý waý diýip barşyna ýa-ki tamdyr gaçypdyr diýär. Gygyryp barşyna, gözüni ýumup barşyna ojak diýýän. Ojagy gaçypdyr şo barşyna. Allah hidaýet etsin inşallah galan gün ertir inşallah.